Essalawmaleýkum hormatly ildeşler. Şu gün 2026-njy ýylyň 20-nji fewral hepdäniň hem anna güni hoş geldiňiz Demokratik Watan Türkmenistan hereketiniň kanalyna. Hormatly ildeşler ine şu gün men siziň bilen Türkmenistan boýunça täzelikleri ýaňky aýdaryn we dünýäde bolup geçýän zatlaram gürrüňleşeris we Türkmenistanyň içinden gelen maglumatlaram serederis. Hormatly ildeşler Ine, siziň bilşiňiz ýaly, on ýedinji fewralda Gurbanguly Berdimuhamedow Amerika sapar etdi. Şol ýerde hemmesi ofisial, ine, ofisial ýagdaýda Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhamedow Amerika, Florida barýar. Şol ýerde gepleşikler bar hökümet bilen diýip, Şu manyda, ýagny Türkmenistanyň maglumatlary berdi we bütin dünýäň maglumatlary şony kesgitledi. Ýöne, gynansagam, ine, men birnäçe kadrlar görkezeýin. Hakykatdan hem näme boldy şu ýerde, geliň seredeliň. Ine, siziň görşüňiz ýaly, şu ýerde Local Disc com diýip bir kanal bar Amerikada, ine şol kanal görkezýär. Amerikada ine biziň samolýodymyz, üns beriň. Fort Lauderdale Hollywood International Airport for days now is sparking lots of questions. Experts say it could signal a liftoff in partnership. Local 10 Samir Nefsi is live at FLL with the story behind the foreign flyer. Samir? And Nicole and Calvin, much still remains unclear why this Turkmenistan aircraft had an extended stay here at Fort Lauderdale Hollywood International Airport. However, an article published online by the foreign government points, as you just mentioned, to conversations between a Turkish American uh, partnership in the works. Ine samolýot, üns beriň. Şu samolýot şunda Gurbanguly geldi. These pictures snapped by an aviation watchdog point to possible damage to the tail Ine üns beriň hormatly ildeşler ine şu samolýodyň şu şu tarapy ýagny ýagny neme alypdyrda bir bir zat degipmi bir zat bolupmy ine şu samolýody şu samolýot gelende uçup gelende şur ýaly bir ýagny bir zada degipmi bir zada nemesi bar görkezýärler. That the US is having is experiencing kind of a renewed push and interest for the region. President of World Affairs Council of Miami, Aaron Rosen, pointing to this article published by the Ministry of Foreign Affairs of Turkmenistan, touting discussions between the Central Asia country and the United States. This is a, a very strategic region. Uh, think of it as between China, Russia, Ine şul Aaron um, Rosen şeýle diýýär. Şu Aaron Rosen nemede Floridada global işler boýunça geňeşiň prezidenti. Ýagny Florida Maýamide ýagny global işler boýunça bütin dünýä bilen geňeşiň ýaňky prezidenti. Ine şu Aaron Rosen şeýle diýýär. Hawa, soňky wagtlarda Amerika Merkezi Aziýa bilen meşgullanýar. Sebäbi o ýerde Hytaý bilen Rossiýa öz ýaňky regional syýasatyny ýöredýär. Amerikada girse gowy. Hawa, ýaňky Türkmenistan bilen amerikan kompaniýalary oba hojalygynda işleýär. Şul gelen ýaňky milli lideriň başlygy kim bilen näme edýär bize belli däl. Ýöne Elbetde, ýaňky ykdysady ýaňky gatnaşyklar boýunça gelendir diýip pikir edýän diýip aýdýar. Şul Auron Rozan. Bolmasa, şul Auron Rozan, ýagny Maýamide ýerleşen global işler boýunça geňeşiň prezidenti. Şul bilmeli, ýaňky şo ýerde şertnamalar baglaşylmalymy ýa bir zatlar baglanyşylmalymy, şul adam bilmeli. Şol ýerde ofisial hiç hili maglumatlar ýok. Hiç kim hiç zat diýibilenok. Bul ýaňky sapar garaňky sapar, gizlin sapar ýaly Gurbanguly ofisialno Türkmenistana gidýär, Amerika barýar, ofisialno däl. Indi sapar nirä gitdi, şu sapar nirä boldy? Näme üçin Maýamide gondy, Floridada? On sekizinde, on sekizinde taýýarlyk görlüp, on dokuzynda Waşingtonda Parahat geňeş geçdi. Şu Parahat geňeşiň ýaňky başlygy siziň bilşiňiz ýaly Donald Tramp. Şo şo döwle şo Parahat geňeşe bir topar döwletler gatnaşdy. 36 sany döwletler gatnaşdy men ýalňyşmasam. Häzir size aýdaryn toçno. Ine şol gatnaşykda ýaňky şol ýygnakda Donald Tramp on milliard dollar Amerikanyň tarapyndan şol geňeşe, ýagny Parahat geňeşe goşdy. Merkezi Aziýanyň döwletleri 7 milliard goşdy. Özbegistan, Gazagystan 7 milliard goşdy. Şol geňeşde özbeklerem bardy, gazaklaram bardy, ermenilerem bardy, azerbaýjanlaram bardy. Häzir onam görkezeris. Ýöne gepiň tümmük ýeri ine şul Arsen Oran Arsen Rozen şulam bilenok näme üçin Gurbangulyň baranyny. Mümkin bul bilmelem däldir, hökümet bilmelidir. Eger hökümet ýaňky Amerika hökümeti ofitsialny wizit bolan bolsa, ýagny ofitsialny sapar, onda resmi sapar bolan bolsa, onda hökman onuň ýaňky hökümediň ýaňky saýtynda asylgy bolýar we protokolda görkezilýär. Ýöne hiç hiç hili maglumat ýok. Diýmek, Gurbanguly ýa biznesmenler bilen duşupdyr, ýa-da neofitsialny ýagdaýda Trampyň ýa Trampyň ýanyndakylar bilen duşupdyr. Iki tarapyndanam şu zatlar bolup geçdi, ýöne esasy Gurbangulyň baran maksady şu örän, birinji maksady pul. Türkmenistan bankrot, pul ýok Türkmenistanda. Şol bulara ýaňky biznes sdelka hödür edip, siz inwestisiýa ediň, golf guruň ýa ýene bir zat guruň diýip, şul ýaly zat bolaýmasa, başgaça barmaýar. Sebäbi Gurbanguly Berdimuhamedow Halk Maslahatynyň lideri däl-de, ýaňky milli lider däl-de, ol biznesmen. Ýönekeý bir korrupsioner biznesmen. Ine, şul ýaly ýagdaýda Amerikada hiç hili maglumat ýok. Gurbangulynyň sapar ýaňky sapar resmi sapary boýunça. Iran, Afghanistan, right? A lot of key players, tremendous access to, to critical minerals, especially gas, um, and also a, um, a position um, that is critical for counterterrorism. This visit reportedly brought the chairman Ana, ine Gurbanguly gidip otyr eýýäm. of People's Council of Turkmenistan and former President Gurbanguly Berdimuhamedov. This as President Donald Trump was reportedly in West Palm Beach over the weekend at his swanky Mar-a-Lago estate. The country is sort of run by a father-son duo, so um, the the uh, the father kind of stepped down and um, allowed formal rule to pass over to his son and maintains a kind of position as an elder statesman of the country. The Turkmenistan government boasting potential joint agricultural and industrial collaborations with the interest of American companies. Back at FLO, a secondary aircraft for the foreign government arriving Wednesday for the VIP. Our cameras rolling as a security escort and eventually boarding took place, later jetting off. There, there seems to be some interest in seeing how uh, the U.S. may be able to um, Gepiň gümük ýeri, bularam Türkmenistan bilen gatnaşyklary Amerika gursa erbet bolmaz zat, gaz boýunça erbet bolmaz diýýär, ýöne şul Gurbanguly Berdimuhamedowyň näme üçin gelenini bilenoklar. Indi ikinji materiala serediň, seredeliň bärde-de ýagny ýagny şu ýerde-de görkezilýär şu material boýunça şo bir zat ýöne ine şo bir zat görkezilýär üns beriň. For days now, and it's prompting a lot of questions. Local 10 Samir Nefsi is live now at FLL with more. Şol material. Hiç zat ýok. Indi men görkezeýin, ýaňky kim gatnaşdy şul ýygnaga. Üns beriň. Birinji parahat geňeşiň Waşingtondaky 19-njy fewraldaky birinji ýygnagy bolýar. Şu ýere 36 sany döwlet gatnaşýar. Şu 36 döwletler ine oturyp esasy Gazaň, ýaňky Gazadaky bolýan problemalary, şol Palestina problemasyny göz öňünde tutýarlar we Tramp näme diýýär çykyşynda? Biz täze gurama guramzok, neme, OON-y aýyrjak däl diýýär. OON-a derek gurama däl-de, ýöne OON-y usilit etmeli, ýagny güýçlendirmeli, sebäbi OON hiç zat çözülenok diýýär. Bir topar uruşlar bar, bir topar ýaňky terrorçylyk zatlar bar, bir topar diktatorlar bar. Şo zatlary operatiwno çözmek üçin şul gurama parahat ýaňky gurama geňeşi döredilýär. Şo parahat geňeş esasanam uruşlary duruzmak boýunça. Bir topar döwletleriň arasynda ýaňky biderek uruşlary duruzmak boýunça şo parahat ýagny geňeşi döredilýär. Bul bir ýaňky OON-yň, ýagny Birleşen Milletler Guramasynyň garşydaşy däl we ony çalyşýan gurama däl, ýöne ony ýaňky usilde edýän, ony güýçlendirýän gurama. Şonuň üçin 60 näçe döwlede, ýaňky 66 döwlede çagyryş iberildi, şonuň 36 döwledi eýýäm içinde bar. Amerikanlaram on müň dollar eýýäm şol ýaňky täze gurama goşant goşdular. Şu guramaň ýolbaşçysam Donald Tramp. Indi üns beriň watandaşlar, ine şu ýerde ýaňky 36 döwletiň içinde Gurbanguly Berdimuhamedow ýok. Nirä gitdi, näme etdi bellisi ýok. Özbek bar, gazak bar, Ýöne Gurbanguly Berdimuhamedow ýok. Dogrudanam Gurbanguly Berdimuhamedowyň o ýerde işi ýok. O ýerde prezidentler üýşýär. Ýagny döwletiň ýolbaşçylary üýşýär. Milli liderler baranok o ýere. Ýöne Gurbanguly Berdimuhamedow-da ol ýönekeýleşdiren kezzap-da. Ine üns beriň, Azerbaýjanyň hem prezidenti bar, ine Aliýew, ine Ermenistanyňkam bar, bir-birine el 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 neme diýýärler, ine Özbegiňkam bar, Gazagystanam bar. Ýöne gynansagam ine Urban bar, Orban bar, ine Wýetnamyňky bar. Ýöne gynansagam ýaňky Türkmenistanyň wekilleri ýok. Mümkin gowudyr, mümkin erbetdir, men ony aýdyp biljek däl. Indiki wideo seredeliň, ine Şu ýerde-de bir wideo material berýär, diňläň şuny. В Вашингтоне прошло первое заседание нового Совета мира. Ine üns beriň, şu ýerde hemmesi durandyr. Şu gelen adamlaryň hemmesi. Şu ýerde Gurbanguly Berdimuhamedow ýok. Diýmek Gurbanguly Berdimuhamedow şul ýaňky guramaň Parahat geňeşine gatnaşmady. Diýmek on dokuzynjy fewralda o ýerde bolmady. Ýöne bir zat aýyp bolar, şoň Florid Maýama baran ýerinde şondan bir 70 kilometr, 60 kilometr daş däl aralykda Trampyň willasy ýerleşýär, ýa näme diýilýär, ýörite rezidensiýasy ýerleşýär. Şo ýere baryp käwagt dynç alýar. Ine şoň gapdalyna barypdyr. Şoň bilen duşak bolupmy ýa şoň adamlary bilen duşupmy, bellisi ýok. Sebäbi ine haçanda bir döwlediň ýolbaşçysy ýa-da onuň milli lideri, milli liderem konstitusiýanyň esasynda goýlan Halk Maslahatynyň başlygy-da, ýa Halk Maslahatynyň başlygy, ol häzir prezidente deň, ataly-ogluň hemme haklary deň we hemme konstitusion jogapkärçiligi deň. Ine şol adam eger başga bir döwlete resmi taýdan barsa, hökman protokol bolmaly, hökman näme hakda gürleşildi, ony beýan etmeli, ýa ofitsialny zatlar. Ofitsialny bütin dünýäde Amerika tarapynda beýan edilmeli, Türkmenistanyň tarapynda beýan edilmeli, hiç zat ýok. Hiç zat ýok diýýän, ýa bu gizlin, ýa gepleşikler, onda biziň bilesimiz gelýär, näme hakda gürleşildi, sebäbi biz Türkmenistanyň neme, adamlary, graždanlary, biz bilmeli Türkmenistanda näme bu şertnama baglaşýar. Mümkin Türkmenistan satandyr, mümkin Türkmenistanyň baýlygyny satandyr, bilemzok. Hökman şuny açyklamaly. Gurbanguly Berdimuhamedow halkyň öňünde jogap bermeli. Nämçe gitdi, näme etdi? Eger-de bir dynç almana giden bolsa biziň işimiz ýok, ýöne Amerika ýaly döwlete gidip bir zatlara gol çeken bolsa, onda biz bilmeli şo zatlary. Näme biz boýun aldyk, ertir bu öler gider. Hemme boýun alan zatlaram döwlet hökmünde bize geçýär. Şoň üçin men her wagtam aýdýan, bular banditler. Türkmenistana hiç halkam bir agruny saljak banditler. Şöyle pul soramana barýar. Biziň eşidişimize görä, ýaňky gelen maglumatlara görä men biljekkä çynmy ýalanmy, şol on milliard dollara golaý pul soraýar şu ýerden. Ýagny golf gurmany, Arkadag şäherini gurmany inwestisiýa ediň siziň ine gül ýaly şäher gurýan. Muň esasy maksady ölmäkäm Arkadag şäheri gutaryp, öz metjidimi 450 milliona metjidimi gutaryp, onsoň ölüp gitjek diýýär-dä. Ine şoň gyssanýar. Şoň üçin gitdi. Oň daşyndanam häzir informasiýa geldi, Türkmenistanda işçilere, ýagny Arkadag şäherini gurýan işçilerde üç aýdan bäri aýlyk berilenok. Ine şolar jaň edip aýdýar, Myrat aga biz üç aýdan bäri aýlyk alamzok diýip. Şo işçilere pul töläp bilenok. Arkadag şäherini dowam edip bilenok. Pul ýok. Býujetde-de pul ýok. Hemme pullary ýaňky Arkadag şäheri goýdy. Haçanda üç ýarym milliard ýylyna sen Arkadag şäherine goýsaň, hemme býujetiň profisiti, ýaňky bir býujetiň berip biljek puly bir milliarddan ýokary däl. Sen eýýäm iki ýarym milliarda şony oturtgyp otyrsyň hökümedi, şo şäher diýip. Oň daşyndan bularyň etjek mahinasiýasyny men aýdaýyn. Bular alyp gelýär pul, ýagny şodyny alýar, o şodundanam getirýär Türkmenistana. Nagt bazardan 19 ýigrimiden çalyşýar, üç ýarymdanam Türkmenistanyň içine sokýar. Ýaňky şo pullary gara bazaryň üstünden ofitsialny edip durlar häzir. E şo puly ýaňky ýarsyny alta alty esse köp bolýar diýip, ýaňy ýarsyny ogurlap bolýar. Bunuň mahinasiýasy bular gaty banditler. Şuny yzarlaýan Salgyt gullugy ýok, Merkezi bank ýok, Ministerstwo finans ýok, Ministerstwo ekonomiki ýok, prokuratura ýok. Hemme zat ellerinde. Özleri goýýar başlyklaryny. Bolmasa şuň edýän mahinasiýalaryň bir sany mahinasiýanyň üstünden şulary tutup basmalydy. Ine indiki kadrlary göreliň, hormatly ildeşler. Ine şu ýerde. Serediň, indi hemmesi Президента США Дональда Трампа, на ýaňky которое ýygnaga собрались gatnaşanlar около bar. двух десятков Waşingtona его gelip ýygnaga союзников со gatnaşanlar всего bar мира. şu ýerde. По первоначальному плану Совет должен был быть сосредоточен на восстановлении сектора газа, но с тех пор расширил сферу деятельности. Американский лидер пообещал выделить на создание этой организации 10 миллиардов долларов из бюджета США, но не уточнил, на что именно будут потрачены деньги. Indi serediň, hemmesi şu ýerde Gurbanguly Berdimuhamedow ýokdur. Muny ýöne goşmaýaryn, sebäbi bular diňe prezidentler. Indiki kadra göreliň. Indi ýaňky düýn, düýn däl öňküsi gün Allamyrat Rahmanow konspirolog, Türkmenistanyň weduçi konspirology çykyş etdi. Ine Myrat Gurbanow ýalan aýdýar, eýdýär. Türkmenistana nemeler barmady, ýagny spesnaz barmady, amerikan goşunlary barmady, samolýotlar ýöne gondy. Ine haçanda siz beýle diýeniňizde Allamyrat, size sorag, barmady diýseňiz, şony subut edip bilýäňizmi? Elbetde ýok. Ýöne men size başga bir zat aýdaýyn. Samolýotlar bardy, ony hemmeler beýan etdi. Boş samolýotlar baranok. Hökman şo ýerde ýöriteleşdirilen adamlar barýar. Näme üçin barýar? Ine serediň. Amerika üns beriň şuny. Amerika Eýrana udar ýaňky çozjak bolýar. Üns beriň şuňa. У США все готово для удара по Ирану, и теперь Пентагон готовит вторую авианосную ударную группу на Ближний Восток. Приказа на выход пока нет, но его могут отдать в любой момент. В регионе уже стоит USS Авраам Линкольн. Это плавающий аэродром, десятки самолетов, разведка, удары и прикрытие. Но Вашингтону этого уже недостаточно. Трамп просит военных подготовить более решительные варианты на случай, если переговоры с Ираном по ядерной программе провалятся. Какой будет второй авианосец? Вариантов на самом деле мало. Многие корабли стоят на ремонте, обслуживании или уже завязаны в других операциях. По данным источников, Пентагон готовит авианосец, который можно поднять примерно за две недели, и наиболее вероятный USS Джордж Буш, который сейчас заканчивает тренировку у побережья Вирджинии. Среди обсуждаемых вариантов также звучат USS Джордж Вашингтон из Азиатско-Тихоокеанского региона, а USS Джеральд Форд называют возможным запасным козырем, если решат стянуть в зону конфликта самый новый суперавианосец из другого региона. Один авианосец – это давление и демонстрация силы. Два – это режим, в котором США могут держать самолеты в воздухе почти постоянно, наращивать темп ударов и одновременно закрывать сразу несколько направлений – от Персидского залива до Красного моря. И две авианосные группы в регионе – редкость. Последний раз такое было в марте 2025-го, когда два Ine serediň, şuňa üns beriň. плавающий аэродром десятка Ine üns beriň şuňa. на выход пока нет. Haçanda Amerika çozanda şol döwledi üç-dört tarapyndan baglaýar. Ine serediň, şu ýerden-ä awianosis dur, bärden başga awianosis dur, şu şu tarapyny baglaýar. Ýöne şu tarapy, Türkmenistan tarapyny Eýranyň baglamaly. Ine şonuň üçin samolýot gelip şo ýerde harby ýaňky spesotryadlar ýörite şo tarapdan, Eýran tarapdan bu tarapa gaçsalar ýa bir zat etseler, ýaňky neme eder ýaly. Sebäbi ine Haçanda Amerika döwledi biz taýýar diýen ýagdaýynda, diýmek şu üç-dört tarapyndan hemme zat taýýarlandy. Diňe iki tarapyndan bolmaýar. Şonuň üçin şul ýaňky taýýarlyklar hemme taraplaýyn muny gurşap alýarlar döwledi. Ýa bu tarapa gaçyp bilýär, ýa bu tarapa goşunlar çykyp bilýär. Şonuň üçin hemme tarapdan alýarlar. Şonuň üçin Türkmenistan tarapy gaty wajyp. Eýran neme Azerbaýjan tarapynda ýok, Türkmenistan tarapynda bar. Şonuň üçin Türkmenistana Biziň Türkmenistanyň içinden materiallar geldi. Spesnaz gelipdir şo ýere diýip materiallar geldi. Indi ol gizlin, elbetde gizlin ýaňky hereketler. Sebäbi ony ofitsialny aýtsaň Türkmenistan urşuň bir tarapy bolýar. Şonuň üçin ony gizleýärler. Sebäbi o ýerden ýörite adamlary iberýärler, Eýrana meňzeş adamlary, ýaňky Eýran öňki graždanlaryny ýaňky neme edip Olara razweddanlary gerek. Hemme razwedçikleri bolsa birinji öňüne sokup bilýärler hemme zady. Nirä urmaly, näme etmeli, şo danlary utaşýat etmeli. Amerika işleýär, ol bir beýleki döwletler ýaly ýöne çozanok. Gowy öňünden işläp taýýarlyk görýär. Şonuň üçin Allamyrat Rahymow sen azjyk temany gowy izuçat et. Neme başlamakaň. Тяжелых атомных авиа... На сегодняшний день США обладают самой мощной авианосной группировкой в мире. 11 тяжелых атомных авианосцев. Ближайший Ine şular ýaly atomny awianosec diýilýär-de, şuňa 60-70 sany samolýot göterýär. Şuň on birisi bar. Şuň häzir ikisi eýýäm şo ýerde. Indi belkäm ýene birini çekjek bolarlar, ýa görerler-de. Üçünjinimi ýa iki bilen. Bular ýaňky tamamlan şo sebäpli häzir ýaňky Amerika goşunlaryny şo ýere getirýär. Bir awianosis bolanda şo ýerde hemme zadam bar. Samolýotlar, wozduh, raketalar, wozduh, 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 zemlýa hemme zat bar. Olar edil bir ýaňky uly baza ýaly-la, baza diýip gidýär. Şo ýerde desantnaýa baza bar, morskaýa pehota bar, ýaňky samolýotlar bar, hemme zat. Şu Eýranyň meselesi şeýle. Indiki materiala seredeliň, hormatly ildeşler. Bir minut. Biz ýaňyja siziň bilen şol Amerikaň Gurbangulyň Amerika gitmegini gördük. Indi şol temany biz jemlesek, Gurbangulyň maksady belli däl, giden maksady. Ýöne ine Türkmenistanyň içinden gelýän maglumatlara görä pul soramana gitdi. Sebäbi Türkmenistan bankda pul ýok. Pul ýoklugyňam men mysallaryny götereýin, ine götereýin, görkezeýin. Ine Arkadag şäherindäki işgärler, Türkmenistanyň içindäkiler biler, sorap görüň, şolar aýlyk alanok üç aýdan bäri. Eger şu düşne gelse, gitse, martdan başlap umumy hökümet edarada işleýän adamlaňam aýlyk zadержkalary bolup biljek. Şonuň üçin pul ýok. Bular ýaly Arkadag şäheri gurmak üçin inwestisiýa gerek. Inwestisiýa hiç kim berenok. Türkmenistana, Türkmenistan diktator döwlet. Auron Rozanam aýtdy, Türkmenistan atasyndan ogluna geçdi, iki bolup döwlet dolandyrýarlar. Eýýäm Amerika şoňa-da üns bermeli, ýa seresap bolmaly. Sebäbi şol ýaly bolanda günüň bir güni ýaňky diktatura ýykylýar-da, täze döwlet gelýär-de, täze ýaňky halk tarapyndan saýlanan ýolbaşçylar gelýär-de, öňki bergileri duzup bilýärler. Şonuň üçin öňki kontraktlary duzup bilýär we şo ýerde aýyplanyp bilýär-de, Amerika näme üçin diktator bilen işlediň, sen beýle diýip aýyplanyp bilýär. Şonuň üçin gaty seresap bolmaly diýip, olam duýdurýar. Ine, serediň, hormatly ildeşler, Arkadag şäheri gurup, ýagny san tehnologiýalary Gurbanguly we Serdar Berdimuhamedowlar ýygnaklar alyp barsa, ine, hakyky san tehnologiýa, serediň, Hytaýda nähili derejede, ýagny eýýäm robotizasiýa gitdi. Üns beriň şuňa. Вы смотрите не на компьютерную графику и не на спецэффекты из Голливуда. Это реальные кадры из Китая. Для AGI уже подготовили идеальную физическую плоть, или, если хотите, тело для его будущих солдат. И это тело уже умеет кунг-фу лучше вас. Это робот Т-800. Его суставы выдают мощь в 450 ньютон-метров. Это сила, способная ломать кости и бетон одним движением. Пока мы учили нейросети писать тексты, они научились двигаться со скоростью света. Всадник уже здесь, и у него нет страха, усталости или жалости. Теперь вы конкурируете не с людьми, а с идеальной машиной, которая сама себя производит и обучает. Весь мировой рынок будет переписан под ноль. Либо ты управляешь этим интеллектом, либо он заменяет тебя. Мы входим в новую эру, и здесь выживут только те, кто держит руку на пульсе. Ine şu ýaly Indi men ýene bir gahrymany görkezjek bolýan, şu gahryman oglany ýadyňyzda bolsa biziň ştangistimiz bardy. Ýaňy bir Türkmenistan özbaşdaklygy alyp baranda üns beren bolsaňyz 91-nji ýylda men ýadymda 89-dan bäri men şul oglany yzarlap gelýän, bir gezek gördümem öýdýän. Gaty bir ynsaply, bir salyhatly oglan. Özem dünýä çempiony bolan, çempiony bolan hakyky gahryman. Serediň şuňa. Türkmenistanyň baýdagyny göterip geçdim. Dünýä boýunça şu adamda Awstraliýada Melburn şäherinde 120 ýurt boldy. Şo ýurduň içinde biziň iki gezek baýdagymyz galdy. Türkmenistanda önüp-ösen agyr atletikaçy, pälwan Altymyrat Orazdurdyýew birnäçe gezek dünýäniň çempionydyr. Bu zehinli türgen barada ýurdumyzyň hem-de daşary ýurt neşirlerinde örän köp makalalar neşir edildi. Altymyrat Orazdurdyýew dünýä ýaryşlarynda, Aziýa ýaryşlarynda, Ýewropa ýaryşlarynda ençeme gezek çempionlyklara mynasyp boldy. Bu goşgy setirleri tolgunman okamak mümkin däl. Altymyradyň halkymyzyň öňünde bitiren hyzmaty gaty uly. Altymyrat Orazdurdyýewiň gysga, ýöne manyly geçen ömür ýolunyň käbir pursatlary şundan ybarat. Ine, şular ýaly adamlary biz öz taryhymyzdan çykaryp, şoň atlaryny köçä, mekdebe ýa-da şoň atlaryny ýatlap durmaly. Bular gahrymanlar. Bular Türkmenistana bir gowy zat edenler. Abraýyny galdyranlar, baýdagyny galdyranlar. Entek hiç zat ýok wagty. Entek Türkmenistanda sport ugrundan ýaňky olar ýaly stadionlar ýokdy, gurallar ýokdy. Şonda-da çempion bolup Türkmenistanyň abraýyny galdyrdy. Gurbanguly Berdimuhamedow iki gezek gahryman etdi. Näme etdi? Türkmenistany iki gezek çuňňur masgara etdi. Atdan ýykylyp, samolýotda uçup, özüni ýaňky aýdym aýdyp, DJ edip, welosipedçi edip masgara boldy. Ine, biz şular ýaly oglanlary, ýagny pälwanlarymyzy biz gahryman edip çagyrmaly we çykarmaly we şoň ýatlap durmaly, aýdyp durmaly şulary. Bolmasa kezzaplar we ýallaklar Türkmenistany alýar. Ine indiki ýaňky wideo seredeliň. Ine şu ýerde şol ýygnakda, ýagny men ýaňja ýadymdan çykypdyr görkezmäni. Takaýew birinji premiýa ýaňky Donald Tramp premiýasyny döretmeli diýip teklip berýär. Üns beriň şuňa. Propose to establish a special President Trump's Award of the Board of Peace to recognize his outstanding peace-building efforts and achievements. Üns beriň, ine Takaýew I also would like geçirilen ýygnakda Waşingtonda teklip berýär, biz ýörite premiýa ýaňky kabul edeli, şo premiýa Donald Trampyň premiýasy bolmaly, şol premiýasynam ýaňky parahatlyk ugrunda göreşenlere bermeli diýip ýaňky teklip edýär. Üns beriň. To propose to establish a special President Trump's Award. Efforts and achievements. I also would like to propose to establish. Indiki wideo seredeliň hormatly ildeşler. Ine Türkmenistan Arkadagly zamanyň döwledi, Arkadagly zamanyň wagty, Arkadagly Türkmenistan Arkadagly Alabaýly Serdaryň Türkmenistany. Bizde iki sany gahryman bar, biri iki gezek gahryman boldy, beýlekisem bir gezek Serdar Berdimuhamedow. Bizde milli lider bar. Bizde usilnyý prezident döwledi bar. Şoň eline hemme zady berdik. Dawaý sen Türkmenistana seret näme etmeli bolsa dogry ýola alyp git diýip. Parlamentem hiç zat bilenok, kazyýetlerem hiç kim hiç zat bilenok, edibilenok. Üç sany häkimiýeti bir prezidentiň eline berdik. Ýöne gynansagam Arkadag şäherinden başga zat gurlanok. Ine obalaryň ýagdaýy. Diýip bir sany gowy häsiýet bar göz häsiýet bar mysal üçin şu ýurtda 90 nokasy erbet diýip bir sany gowy häsiýet bar gözümizi ýumup bilmeris ölýän adamlara serediň daşary ýurda negden adam ölüp gelýär. Şu sekizinji klasda men o ýyl tanaýan sebäbi tikimçim bolup otyryn. Sekizinji klasdan tikin tikip hiç zat edinip bilmän iň soňunda şol daşary ýurda gitdi iki sany çagasam bar. Bärde ärden-ä derek ýok. Gitdi daşary ýurda bolan üç ýyl bolman şo-da-da ölüp geldi. O gyz içip çekip doýanmydy. Daže şo taýda-da türkmen köýnekli gezdi. Şo bolmasa mundan sandan çykanda-da biljek umytlary ýok oň. Iki sany çagasy bar. Nämeden ölenlerini bilenok. Näme üçin halk şony yzarlamady. Gidip polisiýa yzarlamady. Adam öldi şo taýda halkyny ýygnap bilenok. Näme üçin öldi bilmeli a ony näme boldy. Pyçaklandymy? Zorlandymy? O gyz kümtüçilik etjek gyz-dä. Etjek bolsa şu taýda ederdi. Çöregiň ýokmy? Hawa, ýog-eý. 5 müň aýlygyma çörek tap maňa. Telefon aljak bolsa aman almaly. 2000 manada barmaly. Iki aýlyk aş-duzly oturyp bir telefon edinmelimi? Pensiýalaňam a özi on milliona bar-da. O garryň häzir ýatalak garrydan bolsa boldy. Oňa pampers aljakmy, iýdirip-içirjekmi, eşik geýdirjekmi narmany, öýüni oňarjakmy? Öý aljak bolmaga bir komnatlaň ol şu wagt iki milliarddan aňyrda Aşgabatda wapşe gymmat. Halkym bar, arassa halkym bar. Hawa halkyň bar. Halkyň bolany bilen aýrypdyr şo derejede götüňi ysmalýarlar. Biz bulara prezidentiň garşysyna diýemzok, hiç kimem git diýemok. Ilki siz aýlyk hakyňyzy talap ediň, öz hakyňyzy talap ediň. Kurhan açsa bar sen nemede jemagatyň öňünde kurhan oka seni türmä salmaga geläýýärmi. Diniňi gorap bileňzok bulara diýýäňizdir. Ýegenler näçe gyz zorladylar. Şo zorlanan gyzlaň ýerine siziň öz bajyňyzam bolup bilerdi. Nirdediňiz şo wagt? Ine ýollaryň ýagdaýy şeýle bolansoň ine awariýada köpelýär. Men öňem aýtdym. Şu režimiň esasynda takmynan 150 adam ölýär aýda. Aýda 150 adam diýýänim ýaňky daşary ýurtda kösenip ölýär, içinde awariýa düşüp ölýär, ýollar erbet bolansoň. Ylaýta-da Aşgabat-Daşoguz ýoly. Beýleki ýollarda-da ölýär, ýaňky ýollar erbet bolansoň. Gowusy ýollar gowy bolan bolsa, hemme zat gowy bolan bolsa, onda ölüm bolar, onda-da ýöne az bolar. Mysal üçin, ondan bir sanysy bolar. Eger hemme zatlar tehniki ýaňky ýagdaýlar boýunça dogry bolan bolsa. Şonuň üçin şolam režimiň günäsi näme üçin? Arkadag şäheri nämä gerek? Nämä gerek seň birnäçe köşkleriň? At ýataklar, at ipodromlar, at köşkler, it-pişik köşkleri nämä gerek welaýatlarda? Ýollary sowmaly. Birinji bilen döwlet guranda kommunikasiýa gurulýar. Demir ýol, ýollar, kanallar, zeýkeşler, suwlar. Şony goýansoň sen galan zady galdyryp bilýäň. Bolsa hemme zady ölmäkäm Arkadag şäheri edeýin. Men özüme ýagny şäher gurup gezeýin, metjit gurup gezeýin, şo ýerde ýatar ýaly, Nyýazow ýaly diňe özüni pikir edýär. Ynanyň, Nyýazow öldi on dokuzda. Hökümet ýatladymy? Ýok. Bir kitak adam ýaňky internetde wideojyk goýdy boldy, şoň bilen gutardy. Ýene bir üç-dört ýyldan oň adynam ýadyndan çykararys. Şu Türkmenbaşy şäherini aýyrsak adam ýitgi diýýär. Ine şu diktator ýitgi diýýär, sebäbi bularyň gahrymançylygy ýokda. Näme etdi Gurbanguly Berdimuhamedow? Hiç zat. Näme etdi Nyýazow? Hiç zat. Gahrymançylyklar ýok. Ine biziň pälwanymyz näme etdi? Pälwan çempion boldy, dünýäniň çempiony. Hemmesi bellendi. A olar näme etdi? Bäş gezek gahryman Nyýazow. Nämäň gahrymançylygy, näme gahrymançylyk etdi? Halkyň külüni çykardy, gözüniň oduny aldy, basy bilenini basdy. Näme etdi? Hiç zat etmedi. Hemme zat özüne aldy, öz pamytlaryny, öz atlaryny goýdy, ejesiniň, kakasynyň, çagalarynyň, ýaňky atasynyň, babasynyň atlaryny goýdy hemme ýere. Gyzy hälem gezip ýör näçe milliardlap Ýewropada, ýarym Ýewropany satyn alyp ýör. Ine näme etdi. A biziň halkymyza näme boldy? Näme etdi biziň halkymyza? Hiç zat. Şonuň üçin ony atam zat diýip ýatlap oturmaň. Şo kezzapdan başlandy hemme zat. Gurbanly dowam edýär. O kezzaby öldürip, bul kezzap ýaňky ganhor dowam edýär. Boldy. Ine öz oglunam işini görjek boldy. Wagtynda biz aýdyp gorap bildik Serdar Berdimuhamedow. Bolmasa o beýleki gyzyny getirerdi, ýaňky häzir Londona gaçyp giden gyzyny. Ine şony getirip ýerine goýardy. Ýitendir Oguljahan Atabaýewa. Ýitendir, gidendir. Sebäbi pereworot etjek boldular. Indiki wideo seredeliň hormatly ildeşler. Bulam bir Türkmenistandan gelen wideo. Ajaýyp wakanyň şanyna sebitde deňi-taýy bolmadyk başlanýan Ajaýyp wakanyň şanyna sebitde deňi-taýy bolmadyk başlanýandygyny alamatlandyrýan ýatdan çykmajak bu pursatlar Garaşsyz, baky Bitarap Türkmenistan bedew atly at myradyň mekany ýeriniň maksada okgunly ruhy bilenem ajaýyp sazlaşyga eýedir. Duşuşyk ilkinji minutlardan başlap çekeleşikli häsiýete eýe boldy. Meýdançada ussatlyklaryny görkezdiler. Garşydaşyna tarap yzygiderli hüjümleri guradylar. Täsirli pursatlara baý boldy. Yzygiderli garşylykly hüjümleri etdiler. Hormatly adamlar! Türkmenistan döwletimiziň dünýä yklymlarynyň çatrygynda örän amatly ýerde ýerleşmegi, halkara ulag we üstaşyr geçelgelerini döretmäge, ýurdumyzyň ulag ulgamynyň dünýäniň ulag ulgamyna goşulmagyna, we medeni-ynsanperwer gatnaşyklary has-da giňeltmäge mümkinçilik berýär. Biz geljekde-de ýurdumyzda awtomobil ýollarynyň gurulmagy, döwrebaplaşdyrylmagy, halkara ulag geçelgeleriniň döredilmegi boýunça netijeli işleri dowam etdireris. Agam bir munt dur, girme bu köçelere, aýlan yzyna, gitmäýin yzyma, beýle baglanyp bolarmy biriniň yzyna, melhem ýok, ýaralan kyn görme, agam, erkek bol, aýlan yzyna. Agam bir munt dur, girme bu köçelere. Ine, oglanlar işle. Ine men aýdýadym biziň. watandaşlarymyzyň 45 prosenti daşary ýurtda işläp, kösäp, ýat ýurtlarda iş migrant bolup ýör. Kimde kim 12 sagat işleýär günde, günde kimde kim 10 sagat non stop 7 gün işlände sen ýaňky öz bedeniňi weýran edýäň. Ine görgüliler Orsýetde gezip ýörler. Orsýet Orsýetde gezip şo ýerde gazanyp öz çagalarynyň ýaňky býujetini, öz çagalaryna kömek edýärler, maşgalalaryna kömek edýärler. Çagalar özleri ösüp gidip otyr. Ýaňky ene-atasyny görmän. Käbir maşgalada hem enesi hem atasy gidipdir. Käbir maşgalalarda ýaňky ene-ataň biri gidipdir welin beýleki enesi zordan gününi görýär şonda-da. Şu ýaly agyr ýagdaýlar Türkmenistanyň halkynyň agyr ýagdaýy. Biadap bary her aýda gaz alyp bir ýerden sagman kampa etsek diýip tokaýlaň içinde. Ene. Bizem işläp gördük, bizem işläp gördük. 17 ýyl ýaly, indi 17 ýyl bäri işleýän, 20 ýyl bäri işleýän. Ýene kommentariý. Ine, şol adamlar Orsýetde bolman öz döwledinde demografiýany köpeltmeli, çaga edinmeli, öz döwledine çagalaryny bakmaly, döwlede hyzmat etmeli, öz güýji bilen, öz akly bilen döwledi ösdürmeli. Başga ýurtlarda gezip ýörler adamlar. 45 prosent Türkmenistanyň halky. Men geň görýän dogtorlar gidip otyr. Ýaňky filologiýany gutaranlar, alymlar, uly-uly ýaňky derejeli adamlar gidip otyr. Ol adamlar Türkmenistanda bir sany dogtor ýetirişdirjek bolsaň, Türkmenistan hökümeti on-on bäş ýyl finansirowaniýe etmeli. Her bir adamy okatmaly, institut okuwyny okatmaly, praktika etmeli. Ol bir ýetişen spesialist. Olam soňunda o zatlaram ýaňky taşlap gidýän bolsa, onda Türkmenistan üçin uly ýitgi bolýar. Şo şo bir ýerde eýýäm kadr ýok. Indi şu kadr meselesi hem problema Türkmenistanda, sebäbi kadrlar üns berenok. Ol 100-150 dollara ýaşap bolýan Türkmenistanda wraçlara berýär. Bu görgüliler ýa ýaňky ýaramaýan adama kömek etsinlermi, derman ýok, hiç zat ýok. Käwagt öz pullaryny goýýarlar. Olar gaty agyr ýagdaýda. We olardan talap edýärler. Şul şul diagnozy goýmasa ýa o dermanlar ýok ýa bu diagnozy goýma statistikany zaýalaýaň diýip. Onsoň olar aldamaly bolýar adamlary. Iki tarapdan basyş bar. Hem ýokardan basyş, diagnoz goýma, hem aşakdan halk kösenýär, ölýär. Şoňa ýaňky kömek edilenok sebäbi öz aýlyňam pes. Şu ýaly agyr ýagdaýda. Diňe doktorlar däl, mugallymlar, ýaňky başga-da hünärmentler ine şu şol ýaly ýagdaýda. Polisler hem bir gowy ýaşap duranok hemmesi. Hemmesi wzýatka alyp duranok. Arasynda bir mertlerem bar. Olaram agyr ýaşaýar. Wzýatka alybam näme 200 ýewro, 300 ýewro dollar wzýatka alsaň oňa-da ýaşap bolanok. Maşgala 1000 dollar getirmeseň ýaşap bolnok Türkmenistanda. Hemme zat gymmat. Şu wideo üns bermeli. Ine ýokarda bal geçirip durlar-da Gurbangulyň maşgalasy. Aşakda-da halk eşek ýaly işläp asuda asmanymyz bar diýip dur. Ine şuny kim goýan bolsa malades terjüman goýupdyr şuny malades. Näme ýazýar? Maşallah ähli zada şükür etmek gerek ýogsa gämi nädip ýöresin diýip. Gazyny görüp şükür edýän bagtyýar halk ýokarda-da Dubaýy görüp döwlet talaýan şol tire. Dogry aýtdy şu. Edil şul ýaly bolýada. Üns beriň şuňa. Aşakda işläp, daş ýurtlarda işläp, ahuzatmanly bar diýýärler. Ýokarda-da bir tire belli bal geçirýär. Ezelin galdyrýar keselen atlaň. Ezelin galdyrýar. Üns beriň şu kadrlara, men ýörite görkezýän, ine üns beriň. Şu ýaly obada. 36 ýylda, 35 ýylda biziň garaşsyzlygymyza, soň bitarabam bolduk. Şul 36 ýylda, 35 ýylda Türkmenistan obalarda köçe goýup bilmedi. Üns beriň. Welaýatlaryň arasynda köçe goýup bilmedi. Näçe milliardlap pul çykdy. 240 milliarda golaý pul çykdy. Şul obany ýaňky asfalt çekmek üçin gaty gitse bir 50 million. Goý 100 million gitsin. 100 million dollar. 240 milliarddan gowrak gitdi. Men ýalňyşmasam bizde 50 sany 35 sany etrap bar ýalňyşmasam ýa 50 sany etrap bar. O näme? Hemme pullaryny hasaplasaň bir on milliarddan geçenok şoň köçelerini oňarmaga. Alty milliard dollar. 240 milliarddan ogurlanan puldan ýaňky on milliard goýup bilmedi. Köçelerimize, ýollarymyza, zeýkeşlerimize, ýaňky kanallarymyza, howuzlarymyza, ýollarymyza, demir ýollarymyza. Ine gynansagam sebäbi bular köşk gurar, At çapyşyk ýaňky ipodrom goýar, bular ýaňky atlara köşkler goýar, gyzyldan çaýylan ite ýaňky şekil gurarlar, statuý gurarlar. Gyzyldan çaýylan ýokarsy ýaňky köşkler ýasarlar. Içinde samolýotlar çalşyp giderler. Her kimiň öz samolýody bar. Gurbanlyň öz samolýody, Serdaryň öz samolýody, Oguljanyň öz samolýody bar. Näme gerek her kime öz samolýot? Näme günde gidýärlermi? Ýok. Gurbanguly gitse Serdar içinde kreslony gargulýar. Serdar gitse Gurbanguly kreslony gargulýar. A bir samolýot ýeterlik şulara. Ýa halk maslahatynyň liderine bir samolýot gerekmi? Ýok. Halk maslahatynyň ýaňky milli liderimiz kimiň milli lideri? Başga döwletleriň däl, Türkmenistanyň. Başga döwletlerde näme işi bar? O ýerde milli liderçilik etmek nämä gerek? Sen halkyň bilen bol. Sen halkyň milli lideri. We öňüne düş halkyň. Ol näme edýär? Şo gurluşyk biznesi prezident wagtam, häzirem şo gurluşyk biznesi. Diňe ýaňky prezidentligi ikä böldüler. Biri Halk Maslahatynyň başlygy, milli lider, beýlekisem prezident. Ýöne haklaram, jogapkärçiligem deň. Ine hormatly dostlar. Ine hormatly ildeşler, men şul gepleşigimde nämäni görkezjek boldum, birinjiden Gurbanguly Berdimuhamedow resmi ýaňky şoň resmi taýdan ýolagçy boldy welin resmi hiç hili sapary bolmady. Gurbanguly Berdimuhamedow baryp gizlin gepleşikler geçirip geldi. Diýmek muny hiç kim garaşmadan ýaňky resmi taýdan gizlin gepleşikler geçirip gaýtdy. Gizlin gepleşiklerde näme geçirilýär? Men saňa şuny bereýin, senem maňa şuny ber. Ýagny ýa döwleti satdy, ýa-da döwleti batyrmana pul karz almana ýaňky neme etdi, başga näme etsin? Eger şo bolmadyk bolsa ofisial bolmalydy hemme zat. Ýog-a, hiç zat. Indi şul Gurban Berdimuhamedow Berdimuhamedow näme jogap bererkä? Men ine Amerika baryp geldim, halkyň öňünde näme jogap bererkä? Näme etdim diýip, näme aýdarka? O gyzyny görüp gaýdypdyr ýol ugra, gaty görme. Ine biziň ýaňky agdaryşyk bolmady, gaty görme. Häzir Serdar baryp aýyrarys, at çykararys zat diýip, ony köşeşdirip gitdi Londonyň üstünden. Ýöne umuman mesele çözüp bilmedi. Indi bularyň esasy, bularyň strategiýasy Ýewropadan pul almak. Ýewropadan pul aljak bolsa-da, biz ine demokratik oppozisiýa Ýewropa haýyş eder, şulara pul bermek. Şular şu gezek pul tapmasa, men size aýdaýyn, halkyň özi galýar. Çagyrmagam gerek däl. Görersiňiz, hemme ýerde katastrofa başlar. Bularyň özlerem gaçyp gider. Şonuň üçin, hormatly ildeşler, biz haçan-da şular ýykylar diýip garaşmaly däl, biz özümiz hereket etmeli. Biz näme etmeli? Biz juma namazyna barmaly. Nesip bolsa biz size aýdarys haçan galmaly, haçan köşgüň öňüne barmaly. Köşgüň öňüne şu günden baryp öwrenmeli. Köşgüň öňüne baryp Serdary agdarjak bolup ýa aýyrjak bolup barmaly däl. Bize kömek et diýip barmaly. Mende şu ýok. Ine şul ýaňky adalatsyz çözüldi. Şu meseläni çözmediler, şuny elimden aldylar diýip köşge barybermeli se başga adam çözmez size meseläňizi. Hemmesi dymyp oturar gorkup. Köşge baryp Serdardan talap ediň. Sen prezidentmi? Sen konstitusiýa boýunça bize ýaňky jogapkärçilikli aýtdyň däl men prezident men size ýaňky konstitusiýanyň garanty siziň haklaryňyzyň garanty diýip aýtdyňmy? Jogap ber. Ine ynanmasaňyzam ine ýene bir gezek diňläň şuň ýaňky aýdýanyny. Prezident saýlawlarda halkyň seslerini ogurlan kezzap kakasy tarapyndan Türkmenistanyň prezident wezipesini sowgat hökmünde alan Türkmenistanyň bikanun prezidenti Serdar Berdimuhamedow söz sizden, aýdyberiň! Türkmenistanyň Prezidentiniň wezipesine girişmek bilen, öz üstüme ýüklenen beýik borçlary mukaddes we ak ýürekli, hormat bilen we ýadawsyz ýerine ýetirmäge, Türkmenistanyň döwlet Garaşsyzlygyny we Bitaraplyk hukuk ýagdaýyny goramaga, Adamyň we raýatyň hukuklaryny we azatlyklaryny hormatlamaga hem-de goramaga, Türkmenistanyň Konstitusiýasyny berjaý etmäge we goramaga, ähli güýjümi we ukybymy türkmen halkynyň agzybirligine, onuň parahat durmuşyny goramak üçin bagyş etmäge, Türkmenistanlylaryň häzirki we geljekki nesilleriň şöhratyny has-da belente götermekleri üçin ähli mümkinçilikleri peýdalanmaga, türkmen halkyna wepaly we dogruçyl hyzmat etjekdigime dabaraly kasam edýän. Türkmen halkyna dogruçyl we dogruçyl hyzmat etjekmi, etjegime kasam aýdýaryn. Ine Serdar Berdimuhamedow. Hormatly ildeşler, şonuň üçin wideolar çykyp durmaly. Obaňyzda, köçeleriňizde ýaňky erbet ýagdaý bolsa, şuny çykarmasaňyz çözülmez. Hökman tiktoga goýuň biz alyp bütin dünýä görkezeris Türkmenistanyň näme edýändigini. Arkadag şäherine gidip ýaňky san tehnologiýany ulanyp musurkalar goýýarlar. Biziň obalarymyzda bolsa köçeler ýok. Masgaraçylyk. Muny etmeliler. Olam biziň pulumyza pikir etmäň Gurbanguly öz puluna bir zat edýär. Gurbanguly döwleti batyryp gidip otyr. Şo pulundanam ogurlaýar. Erteki gün biz bermeli borus. Dogry düşüniň şula ölüp gider haramzada. Biz şony bermeli borus. Biz beýleki döwletlere bergileri bermeli borus. Statistika ýok. Türkmenistan näçe bergisi bar diýip hiç ýerde maglumat ýok. Internetde biz köwledik 46 milliarddan 120 milliarda çenli bergisi bar Türkmenistanyň. Diňe Ýewraziýaski banka 20 milliarddan gowrak bergisi bar men görkezdim size. Bilemzok, aýdanok. Ýaňky baglanşan kontraktlaryň bahasyny aýdanok. Plan bilen kontrakt baglaşyldy. Hatda Nyýazowam plany bilen plan kontrakt baglaşdy, şunça ýaňky million dollarlyk kontrakt baglaşdy diýip aýdýardy. Şuny hiç adam aýdanok soňky wagtlar, gizleýär. Biz bilemzok. Ol öz ýaňky nemesi däl-ä, edarasy däl-ä ýa-da ýaňky hususy öz ýaňky guramasy däl-ä. Bul bir döwlet, bulam wagtlaýynça gelen adam. Wagtlaýynça çinownik, ine wagtlaýynça gelýär-ä. Ine çinownik şol. Serdaram, kakasam. Ertir ýygnak bolsa olar aýyp bolýar. Ertir saýlaw bolsa olar gitmeli. Şol pursatdan peýdalanyp, halky ikinji sort görüp, halkyň puluny ogurlap, özlerini ýa kimdir diýip öýdenoklar. Tussag etmeli şulary. Şonuň üçin wideolar çykmaly. Biz wideolary köp köpräk çykarmaly we taýýar bolmaly, juma namazyna barmaly. Eger-de çalyşmalar isleýän bolsaňyz, reformalar isleýän bolsaňyz barmaly. Ine maňa ýaňky bir topar döwletden jaň edýärler, Myrat aga, Serdar adamlary çalşyp başlapdyr, reformalar eder diýip. Etmez. Reforma etjek adam. Reforma edýär. Po puti adamlar çalşyp gidýär. Başaramok bar ýok boldy. Ol agdaryşyk boldy. O ýerde Gurbangulyň adamlaryny aýyp öz adamlaryny goýdy. Reforma gitmek üçin sen ynamdar adamy goýmaly däl özüňe. Reformany başaryp biljek adamy goýmaly. Kim goýdy olar ýaly? Hiç kim goýmady. Ýa agdaryşykdan soň ine nemeni adamlar goýdy. Hany reformalar? Hany? Hiç zadam ýok. Oň ýaňky nemesem ýok. Eger agdaryşyk bolan bolsa, öz adamyny goýan bolsa, hakykatdanam kakamyň ýolunda ýörejekkä öz ýolumda ýörejek diýse, demokratiýa ýolunda onda aýtmaly. Adamlar, şu güne çenli biz ine şuny etdik, şuny etdik, şuny etdik, boýun alýas, ýalňyş ýolda ýöredik. Biz indi dogry ýolda ýörejek, indi reformalar başlaýar. Ertir şul, bir gün şul, on günden şul, bir aýdan şul aýtdyk gitmeli-dä. Ýok, hiç zat ýok. Çärelerini durdular, pul ýok. Pul gözleýärler bütin dünýäden. Pul tapdygam men size aýdýan ýene öňki ýaly çäreçiler pul ogurlamak başga zat bilen işi bolmaz. Siziň ýollaryňyz, köçeleriňiz, obalaryňyz işleri ýok. 36 ýyllap işleri ýok. Indi bolar öýdýäňizmi? Ýok. Şunuň bilen men efiri gutarýan hormatly ildeşler. Kommentariýada ýazyň öz pikirleriňizi. Biz hökman galmaly. Biz galmasak Trampam, Putinam, beýlekäm hiç kim çözmez biziň meselämizi. Biz galmaly. Nähili galmaly? Ony biz aýdarys size. Köşgüň öňüne baryp, şu ýere bardygymyz bular gaçyp gidýär, boldy. Ine. Hoş sag boluň. Ramazan aýyňyz kabul bolsun. Edýän dogalaryňyz, edýän ýaňky Alladan dilegleriňiz kabul bolsun, arzuwlaryňyzam ýerine ýetsin. Inşallah şul kezzaplardanam biz dynarys. Türkmenistan hökman öser, Türkmenistan hökman öňe gider. Başga ýol ýok. Ýa-da Türkmenistan ýiter. Hoş sag boluň.